Gülýalak aýdym. Sen şu özüňi rapper diýip hasap edýänmi ýa aýdymçy? Ece başla. Meň gorkgan adam şu jiglen bilen feýüşmek. Aranjere gatyda ýok öýlemi? Gabarit aýdymçy. Gatnaşyp agray galan. Bolýarmy? Mäde bolmak ýa da okşy manysymy? Manysyy şu. Uzak gün Ahmet Tamdamy dinlemekmi ýa ýykylyp bir gedek dyýdyňa agyrtmakmy? Bolmalsynyň aty kişirmek näme gerek? Ýok, ýok gerekkä. Apça gerekkä. Diýen adamyň öýdem hiç kime gerek geldi. Uje. Kim bolsa bana başla. Talam yok, bilýän yok kimin gurunda bilýän. Mana çalada. Tawa. Bolly? Salam dostlar, kimmäňde? Şu gün YouTube'da birinji rolik Märt Nazarov bilen. Spasibo brat. Spasibo adşy. Gollanyň üçin, razy bolanyň üçin. Onda men bir zat aýdyp bereyinmi? Geçen ýyl dekabr aýyna çenli men şu Aşgabatda boldum 5 aýlap. Ha. Şol etýän işim şu taýda etjek boldum men. Ýöne hiç ýyl urukmady ol. Ondan anlanmaryň 5 aýdan soň men wagtala öýe barýan. Şu Aşgabatdan bir dost oglanym meni wagtala taşlap maşyna. Yanky Mariskidan çykypdyk da, Svetoforda durduk golün. Senem durdum gön şu gabatda bir maşyna. Ben sen go görýänim bilýär da. Fana dedim. Ondan dostum aýdy, "Wot, Märt dur" diýdi. Menim dedim, "Ey Märt Nazarov my ýolýanna." Ondan şu o näme diýdi şu wagt? Goja teret brat, häzir Marýaňa gitýän, owaňa barýan. Görjek dadyň ýok, toýuňa da getirip biljek dadyň ýok. Ýok, prinsipi dogry aýtdy. Hakykatdan. Şuma feredi berdi ýa. Ýok, onuň bolýar eken begli. Ya, awo. Ay boljak bolsa bolýar eken diýenler. Bolýar eken. Awo, hoş geldin. Sağ ol. Şu aýdalyş 4-5 ýyl mundan öňde. Şu özüň planlaşdyrýanmy? Häzir ýene täzeden gelerin aýdyma, bir näçe aýdymlar çykaran, hit bolar, toýlara giderin, çykyş ederin. Planlaşdyrmak da prosta gowurýan şu işi sende. Şonu sen özüň üçin etdiňmi Men ýa şonu özüm üçin men şu zatdy ýaşa bilmän etdim şu. Pasuçy bilýän, pasuçy men bir düşünjä gelýän, onuň bilem ok her kim bir ýaşynda asaznama edýän bolmaly. Meňe şol bir 30 ýaşynda el şu men şu dünýäde de pusim näçe ýyl ýaşajagyňam belli däl. Ertir kumunyň anamyň ýok da paýje bilýänmi? Onuň ay goý erwet sada edemek bir gowurýan işimi bir edeýin diýip. Şey dip gelen özümem men şonu bir aňryn bir ýark gelýär. Tipo ýa lublю это дело. Хотя käwa sen gözüň ele ama adam 30 ýaşap, no tipo Wowse. Richard Gere bro. Saç düşýärmi? Aha. Onuň sen bir alyp durmuşyňy düýüp üt götmek bolýar bilýän. Däl men inagda wat hentek aýdym fa şu işime eken baglan miýwesi getirip başlamaka göňelem ýerden turýan prem halodny patubu tipi näme me gedýän dogrymy garaýyn ýa-da gidip barýan men näme diýen zat dip şoň al samnyýanyda turýan wagtdan ba bilýän depressiwny ýa-da ýöne näme alsa da Hudaýyň öýdi emme da ýer etdi Allah jana şükür. Şunu başlayacak bolanda aýdymyňa geliniň göwnüdimi, golladymy ýa aýtman etdiňmi? Men dogry aýdym. Menini soňky şu wagt etýän işlemmi Maslahatlaşýan. Maslahatlaşmadym. Sebäbi maslahatlaşdym, hemmesiniň proaktivdigini analizmajagyna duýýarm. Gelinim men wala nu tipana delikat etdi ol başta düşünmedi. Может, düşünmedim däle. Nu ýa, правильно подошёл, men ýana baryp, indi ýana baryp Hemiş yanında. Kara aýrly bilem o literaturyny gurlan bolşunda da kara şoňa şoňa aýtjak men diýip aýtdym da aço diýdi menem nu o tak diýdim da nu hoç awa ay bas berdi ya menem nu tipi gollamadan bir o adam etmedi diýseňem bolýar, no tipi rovna da bilýän. Şolar rovna bolýar bolýan, gollamadykdan beter bolýar. Men şolar ýaly duýýan. Men onu näl duýýan, toşda prosta aýdym sada, может, garaýşy bizimki alak, menki alak däller. Ýöne meni bilýän adam şo bir kifanap ýan başda çykaran wagtym aýdymlamy dinleýän, ey
Toko вперед, toko tapi deyip 99'da 9 götürüm diňe et dekança et diýdiler. Birinji anana hemmesini özgiyma, özjiglenme ikisana. Olaram gat gollug berdi. Öz doganjum ma toje. Baştan has gollug beren öz radno jigim. Azarik. Radnoy jigim. Radno jigim o gati gollug berdi. Через год чenne наша прям он, наверное, мой самый верный, самый лучший фанат мой. И мен якын достum şol şaga. Ananma вот я не знаю, Allah can köp görmeye ortun aramda. Zat düşme menin korkkan adım. Şu jiglen bilen feyuşmak, feyari. Не знаю, это очень плохо. Ters gezip öğrenler var hatta. Menin yakın dostum şu ataş. Men näme sorajak bolum? Dawa şuň barada. Şo ogun toya baranda da şu toyda da hatta kliplerinde ba Azim musun? Şol oglan dostum sen? Azim dostum, men jigim dostum. Öňden bäri. Yok, öňden bäri. Men şu Azim, вот именно, допустим, tanymalygy men kazananymdan öň bolan dostum şolla. Men näme pikir etdim diými? Iki dostum diýdim soňra, a moş PR menedjeri ya продюсер. Охранник, да, ещё скажи. Не, брат, он азат, yok. Просто он со мной идёт, где, допустим, şoňa özüm diňjele, işinden diňjele bile gidip işimi edýäs, допустим, toyda soň özümi diňjele, şo toyda birek aylanmagy diýenler, welaýat adam gyzyklar o. Programının ilkinci kıymetli programlarına Güney'de şayat bolluk, ödeyiş muhtaatları, personel, Nyons Kocan'ın adı bir kamanda deyip ovadır bir geçemedi. Güney'de yargıda bir Marin toynaylı. Marin toyu kılı bir şevke olsun ya. Köpden çem şamradı. Mama kuzeneyim, senden tutup da düzeneyim. Ortağım olmuşum düzeneyim. Kendimi boğazım var. Bu oğlanlar tanıştıray. Ya benim dost oğlum. Adayım tanayan ağam, seni ağam benim. Kimin adım canım o dostum. Aktör, cover, hudожник, kahar belli var. Ay näme deli, näme yeli, dilin ulutun direk deli. Miami long, got deli, the rap girman, dam deli, the fight by my Carvillo, villan, marmara, gel, bu yelleri. Gel şıktı dille, campbell, al detteri. Gezirsin gözünden berdi, on adamları. Bilim oxun gardini, bidagowi, yeah. Ne, dinleyen de pavudu var. İle gaydıslardan. Niçin kulağını bağlı da pavudu. Barıncı'nın kastıda yoktu öyle mi? Gabarit neydim şey? Barıncı'nın gözün il, durda gözün doluktur. Ve taklan doluktur. Ve öz borçlu hiç demeyen kul kotu var. İzlenik aydımı kaç aylık bilen aydımcı. Yani doğru bir giyiş yaşlık vardık. Keviller giyiş hayatı bir köyleme özüm. Bir de köyleme acayip elyanak. Emeğimiz kararlarla sonuçta yaşlar bir de görürler. Yani bir kanağım yani bir kovuğu kaliteli ederim. Giyiş var giyiş değil. Dinleşi vermeli. Ne kancan ağımım, ne dağımım, öyle çok dağıtları, hakikat ayıpları, çok ayıdılkada yeri var da her dağdım. İlk altınla tutuldu, sonuçun ne kancan zavul, ne kancan zavul, ne diye, öğretmenimiz de Rabbir, ediyen kontektim, hata açı, geliyor. Tam ne gerekti bize soruyorlar. Yol var kızım, gerekti oraya, sana benecek olup, başka olup para edecek oluyor öyle. Nereye başladın da, öyle sana meydan o. Koşun, iyi tutun ne var? Не, смысла нету, тут tıkış bir yere. Tujek kış нужен da. Все, tayin gittik. Şu çıkken aydınlar.
da we nemede grup aýdanda näçe prosent taňa derişli. Ya şunu aranjировщик oğlanlar wagtlar. Yo, hemme wagt ödünür yani. Keňi sözü. Sözü, sözü. Menine bir işleşen jigim alacak oğlan bilýän sen Karbiyowa Yusko. Awa DJ Ol oğlan. şol oğlanyň ýanyna men polny уже fadymyň hem primärne kassyany bilip barýar. Show biznes bamy Türkmenistanda bir bamy şeýler. Ay, bak, öwrşiz. Näge il aran şolar bilen. Normal, hiç kimden işim yok, barım yok. Evet, kovurmayan aydınlanma edemok. Oşo täze aýdyp başladyň ha. Şondan soň gelýär ha. Eder şol sen pauzada aýtmaýan döwrüm. Dinleýärdiňmi şol artistlerimi? Bilemok, içinde bolmak için dinlemek gerek geldi yani. Ne juvatim smysl. Olar üýşüp biz aydınma ýasyýarlar köpçi. Men de husun üýşüp aydınma ýazyp bilemok. Yok özüm geçip oturmasam, tipi maňa hiç kim işaret etmeli. Ya ýolda, maşinda, ya öýde. Menin ne takmiran oturup. Şondan sorajak boldum, ede şeýlere gelsen bolýar, men özümi zorlap ýok, manam Yok, sen gatnaşyp agray gadan. Bolýarmy? Ay bilim toýa gitmek üçin ýa ýene düşmek üçin. Yok, toýa gidýän seni, toý otaýda adam çagyrýar seni. Olar erten o seni. Bagşy nerten o toýa. Bu köpürak düşüyor da menden znay kada hadi. Seretme şular ýaly. Feilga halleýarlarda. Ýörep ýörken biraz binjelik etýän seni. Ay yo, näme binjalik, näme etdim? Şu adamlar da haklı. Yok da yo. Ya hiç il binjalik, menden yok da. Näge il garaýarlar ýöne? Tanan salamlaşyp geçýär. Has bir gowran bir bolsa durup surata düşýär, bir Gowa şol erbet satda. evet zaten ne yapayım işiyle köşkü adam da tipi bimada toş neden okuyacak orada. Targov center'da ayrılıp da ocağaş bucağaş alıp çıkıp gitti. Hiç şeyle. Allianz ona arkan. Aa, ben tipi zakupatsa diye men öyle diye ne. Точно. Da. Men bir dostum var aydımçı. Hadi şu gurrun eşte öldü bilerim. Şunu gördü. Men aýtdym, näme üçin şular ýalyk çykan, maňa çykma diýe karoçy. Men aşwa hiç kim meni tanaýanam ýok. Tanasalar hem ýanam ýok. Çykma seni uje görünmän gezmeli diýe. Menem näme üçin görünmän gezmeli? Tipa bir avar berýär ýa surata düşüp uçoklaýa diýip eşitdim. Ýok, prosto ýöne görünmeli, afterchat üçin. Müessese. Ödedin anlamak bolýar. Yok la, glupostlar, her kim bilema ne, her kim adamlar bişni. Ýöne şu at sen özüň çesne bar aşon ýaly bolany birinkilerin içinde bilýärmi? Bar, ken bilýär men sen näme diýjek bolan. Primärne meňem tanışlanma şoň alyp pikir edýän. O sen uje köp öňkü gidýän erlerine gitmelem däl, gidibem bilen okla tutsun. Bir kafe barlar da mene masamjeli o restoran kafeye da bolsa gidýän sırama çağalar alyp da hiç ili meselede emlekşiň orta arasynda oturmadan bolsa. Ero tam klub zat bolýar. Şoň al yerleri barmalar, конечно. Ну, типа, уже не канает, блям. Sen ha uje öýdüň. Общественные, sen şo diýäň dogry. Ýöne общественный места, park diýýär, bir targowy centrlar ýa развлекательный kompleksler bolýar çağalanlar. Arkay mene gidýän, hop, gelýär tam surata düşýän, bolýar hiç ile adaram ýok. Nabarat приятно. Ay, edil o derecedäki däller ýöne tipi. Bu sorawna ede menem pikir etýän şonu bolmalsynyň atyp çişirmek näme gerek? Yok gerekkä. Akça gerekkä. Diýen adamyň öýdem hiç kime gerek geldir. Uje. Kim bolsa bana başla. Talam yok, bilýän yok kimin gurunda bilýändi. Böyle masam jeli. Şu neten özüň kimin konsertine gatnaşdym diýip arzuw etýän. Arzuw etmände isleýän da şu. Bir o ýyllardan biri. Ay Kanye West ýoňam bir ýerde diýdim öýdýän. Etýän işin öwürýän ýa-da lichnstuk muny öwürýän. Diňe edýän işin öwürýän. Men şoň bara lichnsty şeýle bara özüň ýigrendir ýa-da maňa şol adam. Ha. Ya menem diňe edýän işi käwap bir ay
Wyhytgalar Canon. Ýöne men diňe edýän iş üçin goýarym. Edýän işe mara adamlar hatam şişirip bolşundan artık many gözläp şolar ýaly pafos vadroýdan okdaşynda. Geni diýip hafap edýärler şol oglany. Ben mene geni hadip hafap edýän şonu. Hafap edýän şonu. Hafap edýän. No, biznesmen näme? O arada da. O näme üçin şol biznesmen, şol aslında milyoner zat bolan şol. Po suti aýdymdyň aýdymlarynyň üçin şol brendler zatlar şoň bilen kontrakt подписать edýär. Şo настолько ýerinde знаменит adam. Şoň adyny öz krasovkasyna ulanmak üçin tölenýän pullar da pulsun şo. Da şumat. Mesela sen uşturar etdi diye. Ne? Ýa-da geda galasa ýok digini. O geni adam ýöne şolar ýaly ýalňyş gurlap, şolar ýaly hereket edip bilermi? Ay genialность käbir ýerde graniçit s bezumstvom diýilýän, keypine diýilen okşarlar. Bir genialность bolan näme bolýar türkmençe dogry nazmaniýasy? Bilemok, men ýalym. Egal. Karaçy sen näde bolan? Ýöne şol ikisi bilerek gelýär diýär da. Dälilik bilen näme Bolup biler. onun şolum şo sebäpden olarsa bilemok. Tak. Bäremin mezadlan bolup geçýän ýerde. Ştaýda häzir ekskluziv taýlan turumlar diňläp bolýarmy? Ay primärne tako demkalar ba bir iki yarım ýöne gos goýanma bir var. Pakatçykanok ýöne şu çünki ba, ha? O fazy da taýyn primär nijeýe sözlerem taýyn ýöne gos goýulma. Golos koymadık. Bir var gos. Häzir dostlar ekskluziv bolýar üçin. Bu aýdym.com diye. Yılın rap aydımçısı. Şul var hani bir ekspertler zatlar ses verip sana berýän adamlaryň sesini. Şul adamlaryň sesi şul. Именно şu 2023-däki голосование adamlaryň sesi tam открытый голосование boldy saatlaryny sesler boýunça da. Şo dogry diýip düşünýän dostlar men. Спасибо. Ýöne на самом деле ekspertler esse dogry mukady ýani. O arada da поспорить можно, конечно, ýöne. Ekspert olmalyň üçin ama. Ekspert bolmaly. Toz dogry. Şula klipdäki, ha? Kitayski. Şeýle klipdäki. Yok. Näme diýmek bolýar şu? O zat Xitay dilinde sumaşaýçy diýmek de mät bolýar da. Ha, mät diýmek bolýarmy? Bizum bolýar. Mät diýmek bolýar. Mä bolmak bolýar. Ya da okşumanysy. Manysy şo sözü näli harpdan bilemok ýazylşyny ýöne manysy şo mät bolýar. Gowdamy diýip. Da şolaryň biraz köpertmeli. Buna medip berdiler. Enge fasyn süren bolsaň bu ne? Pram Bulamazymus, ha? Bulamazymus. O YouTube'da video femma, TikTok'da şunu imin oturup baştan ayak çekip oturuşu uskoryny video edipler. Tam näçe gün näp çekilen ýöne şarj gidýär bilýär ýasaýarlar. Bu näme tip aglap duranýary? Nakolkasy var. Ha, nakolkasy şeýlemi? Şoň alyk sörtü tuturovkasy var. Mikrofon. Sen şu taýda golasyň goýup onsoň gitýän bolýar. Mikron bar, bu ýöne demkalar üçin şunu ideýasyny barlak görýän däre. Zwuçanýasyny däle. Oturýar, şol oturanok. Ya ilham tutanla käwat aýdasyn gelýär öýde. Ben уже kän ulanama, me gidip bara bunu studiýaga gidýär. Dogry. Han dinläp guralarmy indi çykyp bolaýdymlary? Probny variant tip ýazanlar da. Şu hiç ýerde ýok şu wagtynda. Ýa, hiç. Ýene ýuskada bar, bira mende bar. Ну, это просто был ýöne dümögli sesse praktически ýazylan ýöne kasýany şuňaly bolmaly. Mende taýyn sözlem bar, tipini şu proýekt üçin düzen sözlem. Näli bir
звучаниesi, normalny manierasy gelişen okmy diýip barlamak üçin. Täzeden uje emotion edip ýazmak. Maňa zowatken bildiren o gülýäli faza degişli. Fazam da pusum menine şuna daýamasyny alýan, goşasym gelýän zatlary da pusum goşýas uje. Ýene ýogum ýokdy. Hemme goşsat ýazylan soň şu prepefden soňundaky progressyny näçe wagtdan soň goýduk da tipa bir. Seriýony şo fadymy? Şonu sebäbi şonu başta bir ýerini goýduk, başta soň ay nitçötüm bolanok. Ýene bir hile çalyp gördük da etdik. Şunu iň soňunda hemme goşsat goýulan soň. Şunu iň soňunda gözläp zat edip takyp şey goýan. Benim ben yaman dawolum bolup galdym. Mana prem diýo garaşanma zat edemme degdi oturup baryp ýene gözläp şey tapdyk da. Ne iştayda? Tawa şeýle burada arada gurrun edesim gelýär men. Şu diýler naqs aýdymlar diýip. Şol aýdymda gönü setre söze baglymy? Ýa-da saz bilen söz alışmadyk ýagdaýynda şol real manysyz görünýärmi? Hemmesine medip bolýar birinji bilen sözü biderek bolsa, manysyz bolsa. Seret nähil bolady? Söz diýilen zadyň özü hemme söz öz ýerine manyla bilýän, manysyz ulanmaly diýen söz ýok. Ýöne şol aýdymlar käwat şu düzülýän sözler aýdym bile diňleýän bolýan manysyz görünýär. Şol seň pikiriňçe saz bilen nastroýeniýet bilen alışmadyk ýagdaýda şol. Hemmesi degişler şol erwed aýdym edýär da şol. Sözüm gowy bolmasa plus bolýar, ondan üstüne de henglerem nito bolsa, zat bolsa, etaf kupera botyp bilýärmi? Elem daway grup aýdaly şu wagt. Ýagyş diýen söz manysyz däl. Ya dam ýa diýen söz manysyz däl. Keret daway dur diňlen tekeret ýagyş dam. Şol ýöne köp kişi de şol dam diýen aýdym, şol öň başga ýurdun aýdym da alynan aýdym. Şol diňleýän türkmene geçirýän bolan şol manysyz görünýär. Näme kiýlem bolsa, goý şol aýdym kawa nastroýeniň bolsa tansa bedersiň, toýlary kaçaýdy diýen diňleýän bolan şol bir manysyz görünýär. Ýöne bir zada dedim, şu aýdymyňa täze aýdymyň. Şonu näme ýeli, näme çeli, niräge delli ýa. Şoňa birine meşhur Allah goý diýsen, men näme näme aýdym çykarjam bilýän mokdyma. Onu hiç kim aýdym bilmeýär. Ýöne şu aýdymda diňleýän bolan ýa-ki şoň nastroýeniýetine dykky görünýär, sen şo alyp gitýär, hemme da ýer görünýär. Sada sözlerdir, söýsem, gat sada. Ol berde şo diýilýän zat o aýdym sada. Mene o feeling diýen tipi ingliz dilen. Türkmençe ursaňam duýgy. Şo duýgyny berip bilen ok köp kişi ol diňe bagşy däl tipi rap. Teda ol köp kişi pikirdi rap diýip şuna diňläp bölen zatlary da pussum. Ýa-ni sada goş gaýtsaň bolýan diýip şoňa rap diýerler. Nasamja rapyň öz dogry slog goýmaly yer we doğru motifler var, hengler var, zatlar var. Onun rap bolsa da nane bir odan jogulon priýatny bolar ýaly aýtmalar. Şoňa duýgu diýip düşünürip bilýän menne. Aýdym çyn berip bilýän duýgusy. Käbir bagşyny diňleýän da pussumine aýdýanlar hajawa bilýän. Şol şeýle bir duýguny berýär da aýdymda. Şo men şonu diňläp durkam, şoň ýüzüni gözüme getirip bilýän şoňla, şol adamlar. Потому что falşivt eden ok aýdymda duýguny berip bilýär, geçirip bilýär şonu. Rapda da şoňa alyp. Onu şu wagt özüňe baha bermeli bolsa da içki duýguň barada däl, ýa edip bilýän zadyň barada däl. Şu çykýan aýdymlaryňa seredip baha bermeli bolsa, sen şu özüňi rapper diýip hasap edýänmi ýa aýdymçy? Seret şu söz var, ana terjimesi birazcık atliçatsiýa diýär de ors dil bilen türkmen dilin. Biz aýdymçy diýse adamlar da pussum sразу bir pivets diýip gödöňüne gelýär, который tam estrada diýen ýa-da na samym деле ne ortaçalanda muzykant söz. Şol ýap şonu. Tipi şoň üçin rapam ýerýär. Prosta biz halk içinde ulanım yok beyle. Şo ors dille ulanış ýaly. Na samym delе men özüm muzykant diýip hasaplaýan. Ýa on rapper mesele ýok. Ýöne bir bilemok özüm düzüp zat edip, zat edip öğrendiysem muzykant diýesim gelýär da özüm prosto rapper. Seret muzykantlar, aranjировщиклар, aýdymçylar, şuna saz işleýänler. Şeýle bir zat diýerler, sorak görýän, sen ýanyň gaýtmakam. Islendik aýdymçyň aýdymyny diňläp, şuňa sazda düşünýän bolsaň, diýerde kompýuterda aranjировка etýän bolsaň, stilini, motivini alyp
Täze aýdym düzüp bolýar diýerler. Ýöne bir artistiň keyin düýgünden edip bolanok diýer. Kimdir öýtýän? Kim menmi? Ha. Näme üçin? Şoň diýe ses taýdanam edip bolanok diýe, şoň kel söz düzüp şoň atmosferasyny berip bolanok, şoň saallary diýe taýyn niýe? Hemme zat göze dürtülip durýar, düzüp şo diýe atmosferany, şo duýguny berip ýasap bolanok şo. Edistini şol oglanyk. Ay kim diýen bolsa da başy bir. Ýok, näme şoň soraý, özüň aç bilýänmi şonu etýän? Bilemem şu var, köp oglanlar tapusym bana diye öz inni dost oglanım var ay fifinlay fin kozurun konkret mesela pozloy mene tipi bilemem ya özüm şu ses bilen yaşap görüm falan mekanın sürmem. Dinge sesle olur na samom деле голос тоже o Huday berdi yani o bir düzmeyen ama da sen şu diyen atmosferanı menine gözleyen ol şu düşünce var bilýän köp onu marada sen bilen görüşende de guruluşdyga bir men diýen radymy alyp bilmeýärler bu diýene потому что sen vision'yň başga vizioniýaň başga допустим bilýänmi i mene ol diňe sesse de dälim ka diýen var bir ine şu öz başyna herki ýogum ýokdy ýaňdyň dedi Gülýalak aýdym. Möýäs diýe men şonu duýýan şu taýda maňa gerek progress gerek. Özüm biziň goýan progresslarymyzy bilýän что у нас чо мода bir söz agdaýarlar. Там. Wow diýär onuň tut. А тут не так он. Görünüp duran solalar öyle bileklerinde. Yani bilýän просто мощный какие-то bir невозможный zatlar bilýän прям çurup barýan solalar. И onun yine bir gedem. Oh wow diye iyi gitti yine ta bu ba. А вот тут, допустим, тонкий инструмент визу. Мен шо просто вот как не yüreğim duyya, как вот şo garaşyan edýän wagtken salynýar dedi. Şo ter menki bolýan şonu näçe wagt gerek bolsa şo garaşyp bilen видение может сделать. Там не только голос, мне кажется, var. Şu wagtga çykkan aýdymlara jigilen dogunlyň geliniňiz nähil garaýa? Ay govar. Gowurýarlar, dinleýärler. Ejen kakaň? Ay Dinleýärlermi ýa-ni ünslerim eje kaka sen? Ya dinleýärler, уже şmat etet gowurýarlar, başda halamadylar. Ay. Näme? Hemme da wagt gerekdir da. Kiçikaň nähil çagadyň sen? Nämen problemler çagadym men? Benim naverna. Men gat problemim dälim de, ýöne söýüşmän etmän öýdenmedi ýadım da. Ya, tipi bar käwir çaga öýüne goklap da edip alýa, aglap alýa. Men hiç kaprizin zat dälim. Ýöne bir hijek etjek içinlerek eje başly allap gidýän, wada edýän, ýöne şeylerek. Sen kiçilikden rap'a gyzykdyň ha? Uje okuwçy döwrüňdadyň, şo döwrüň bir hili sen tapma, nirde boldun, näme bolgusyz zada gyzyp ýörsiň, ottak boldum şolar ýaly. Ejen. Yo, men kän oňalyk. Bu tipi meni näwedüm kitrofkalar. Oglanlar da pusum dostum, şolardan karaçy 50% agdaşarda bolýardym. Потому что men всю жизнь çağalykdan kompýuteryň başynda. Hem işletem, çöte dinleyen, ya oyun, pökman bir oyun geçenlerin, ya bir daha dediğenlerin, onun öz başıma İngiliz dili gatnaýardym, допустим, men falan yok İngiliz dili. Özüm gatnadım, bir Amerikansk centr var, şu 7-nji klasyň soňunda bir dostum bilen ýörüşýär tipi, ay menim şu rap zat dinleýän soň, şu kulturany gowurýan, tipi вот этот hip-hopum примерно Amerikadan gelen da. Onun şol вот это hemme вся kultura maňa bir hilek nравится. Şoň gatnap şonu karaç şey öwrenip gittim. Ýöne şu İngiliz dili günne gatnaýardym praktiski. Ýöne o tamam. Ýakdy näçe gatnam soň bildiler de ene tam. Şo tak barýarmy. Öň bir hilek näme? Şuma döwür şeyler ýitgoýar da şuma bizde telefon da mekde oturamsak elimizde aldyk. Sotu telefon. Üýden çykyp gidip o sagat haçan gelýän 10-20 tam ýani 10 en atada sen diýil tap özüň gelýän çaňa tapy bilen oklar dogry dämi? Şunu hatda men şu öz çağamy
ölsem goýuber biljekler. Yani şu döwür başga bolmalylar. Hawa. Ona şey gidýärdik ýöne en atam Huda şükür özleri ınım bar bolmalylar. Şu normal yerden girip gelip çykýar. Seň üçin şu wagt iň güýçli muzykant kim? Ay men onu diýilmeýän. Вообще в целом в мире diýäsem men onu edil ona diýip bilmeýän. Потому что yaman kän talantly adamlar yerin ýüzünde imенно музыкальный гений diýip Hawa. Men şonu soraýan. Menine özüm şas men magu zabit ýadymdan çykaryp bilýän kawty. Допустим, şuna perwe gelýän adam bire yani Hans Zimmer супер тоже. Просто näme edýän watlary тоже невозможно. Вот это саундтрек Гладиатора Hans Zimmer. Şöyle diýär, ha. Interstellar'ın ham şol ýalňyşmasam onun Inception'am şol Inception начало var ala genialny fazla. Потом мен ещё очень нравится Ramin Djawadi diýip тоже kompozitор var. Olam köp kino Игра престолов'un kynam şol eden. Но он я его и по другим песням знаю. Film tanıtmak için aýdýan. Fady var. Şonu koy. И ты прикинь, я сейчас столько композиторов называю. Типа не певцов там каких-то музыкантов. Потому что вот это реально гений adamlar şular. Bilýärmi şu wagt aýtmakan men şolar ýarlara tanajaň bildim de. Söyleme. Ay bu. Tipa psikolog. Inni bilit soralara geçýär. Geçelim. Dedim Torias diýen ýaly soň. Yüzümde adım yerine hem şu. Ja, yani şu an taçına değil mi? Menki Ben просто sen küçükken ok da men kadar. Я же ничего не делаю, вала сам. Şo dogrymy hiç da deden okmy şo taçyň bolşumy? Çaçanam bir вообще. Olar ýaly bir rak bir gara bolup bolýan taç. Bravna Şunu ala saçını yaman kän adam soraýar da, no tipa kime gerek öz saçyny ag etmek вообще men düşünemem. Ýok, sen hem şey pikir edip berdin. Ne? Tutuş hemmek pikir edýär. Pikir edýän Ben şey edip pikir ediyorum. Brazilçiler var. Yok. Hatam şunyalar. Seredim dostlar, şuna var ya, yakından seyretdiýän görýän, hakiki ak saç kara saç bolup görünýär. Ýöne videoda zatda etekak näme bilýärmi diýilýär. Şolar ýary bolup görünýär. Da, çisti у меня özü 25 yaşımdan beri ağarıp görüm saç var. Öz saçy dostlar. Geçýär soraglary. Kän pikirlenmänrek jogap berseň bolýar. Haçanyň soň kere ağlak gördüm. Men var ha. Geçen yılın 5. oktyabr'ydı. Näme sebäpden? Dofalanyň aýrly. Şondan soň gyýdam ağlan. Onun öňe näçe ýyl berýän ağlak görüm. Hamýa. Dofalanyň aýrly şonda. Uzak gün Ahmet Tamdamy dinlemekmi ýa ýykylyp bir gerek diýdiň agyrtmadym. İkinci. Ýykylyp bir gerek diýdiň agyrtmadym. Marvel mi ýa DC? Bir eşigi isläp alyp bilmedik wagtyň bolup gördümi? Yok, men var настолько şo şeylere oda özüm şoňal durmuşda ýaşaýan, özüm şoňal karakterim many isleýän zadymy şo daja käwap göwnüm nutip alyp bilýän допустим. Ýöne şol gymmatly diýip alman gatygower balasym gelip şonu alman gaýdyp bilýän. Потому что şo zat kendine aşa просто brand üçin gymmat şol. Şo zada degen ok şol. Şoňalyk bolup bolan ýerlem bardyr. Pulum bolsa alardım diýip görmedingmi? Ýok. Sen aýdymlaryňa dostlaň berýän bahasy dogry diýip pikir edýänmi ýa näme tanış dinleýijileň? Dostum. Ýene 10 ýyldan uniwersitetde nähir görýän özüň? Не знаю, ýöne barbyr arzuwlarym watlan bar, edefim gelýän. Ýöne plany goýdyp du wagtymda diýdi serem şuma adam dinleýär, aýtsaram понятно, что ömürlük zat ýok. Onuň bir naslediýe goýasym gelýär, bilýän, aýdym fazla. Bir arzuwlarym bar, конечно. Ba, ýene şeýlerek boldy. Ýöne arzuwlar näme? Hem arzuw aýtsam, most hasyl bolmaz diýär. Şoň şeýle. Şeýlerek, brat.
Canın sağ olsun. Canım, sağ ol. Spasibo. Sağ ol. Sana yakın tenem. Получается, men birinci sen şu rubrikan da şu programda birinci mihmanın deyip. Bana da большая честь. Спасибо, sağ ol. Şu an burada da dedim ben soňunda men sen taýlanymyň sebäbim şoň üçin men şu gözüme getirýän zady alarmykam diýip pikir etdim-de. Şu kemmesine de aýtýan tomoşaçylar oda hükman adam reper bolany bilen ýeňil bolmaly ýa şolar ýaly bolgusyz zatlar gözüme görmeliler. Şu määt barada aýtýan sen öwýä diými? Prosta aýtýan şuň okan kitaplarından bilýän, men görýän filmlerinden bilýän, ýanky gyzyklanýan aýdym sarlarından bilýän, haçan şo zatlar ilm taýdanam, aň taýdanam, dil taýdanam bilýän ýagdaýynda öwrenen ýagdaýynda islendik kärde dogry, düzüw, tertipli ýerine ýetirip bolýar. Şoň üçin sag bol. Спасибо, sağ ol. Himme tarapdan men hiç kişim şu erbet tarapyndan eşitýär diýip eşitlemok. Gaýtam iň parýadyşny dogry adamlaryň, artistlaryň, aýdymçylaryň biri diýip tanaýan. Janyň sag bolsun. Sağ ol, sağ ol. İşin Взаимно. Gelip durmaly. Pajonçy, pajrём.